Üýşüp zikretmekligiň hakynda fezailler we delailleriniň hakynda awalky jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Allah Taalany ýatlamaklyk bir ulakan bir döwlet. Ýani Hudaý teberek we taala Kur'anynda her bir ibadata bir endade milletipdir. Namaz oky diýipdir, Pygamberimiz 5 wagt diýipdir. Haja gitmeli diýipdirler, ömrüňde bir tarap parz edipdirler. Arada diýipdirler, ýyla bir aý edipdirler. Zekat diýipdirler, Pygamberimiz çarçup belläpdir. Emma tenha ibadeti ki Şu ybadat etmeklikde hiç bir hatda hasyr ýok, palan mygdar diýip Allah Taala aýdan zady ýok. Şu nämäňe? Hakynda zikriň hakynda. Uzkurullaha zikren kesira. Allah Taala köp ýatlaň diýýär-de. Nagadar köp diýipdir-de. Endada ýok ýani. Bir ybadat ki, şoňa hiç bir endada ýok. Şu kadar bir muhim ybadatlaryň içinde Firawunyň mukabylynda Allah tebarek we taala iki däne pygamber iberende we la teniya fi zikri diýýär şolara. Men Allahny ýatlamaklygyň hakynda sosy etmäň diýipdir da. Kemçilik etmäň diýýär. O zaman Allah Taalany ýatlamaklygyň hakynda biň hiç kim bir gürrüň ýok ummat islamda. Ol bellije bir zat. Ýöne biziň jeretämiziň mowzugy çünki her heftede, iki heftede şu lata şu oturyp halgaý zikr gurýas. Üýşüp zikr etmekligiň hakynda aýa fazylet gelipdirmi? Pygamberimiz şoň hakynda aýdan zady barmy ýa ýok? Bu bärden bejerilen zatmy? Şon nagadarlar fikir etýärler ki, şu üýşüp zikr etmeklik ýöne bärden bir bejerilen zatmyka diýerler da. Ondan şurada Musned Ebu Dawud Tiyalisi diýen rahmetullahi aleyhin kitabynda bir has bir hadis gelegdi. Musned Abu Dawud diýen adamyň At-Tiyalisi rahimahullahyň kitaby 204-nji ýylyň adamsy bi. Şonda dünýeden gaýtdy. Ýani Haýrul Kurunyň adamsy. Şo zamanda o taryban bir 1200 ýyl mundan geçen adam. Pygamberimiz hadisyny getirdi. Dakhala Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mescide diýe. Pygamberimiz mescide geldi diýe. Mescidine giripdi, Mescid-i Nebeviye. Ve kavmun yezkurunallah azze ve cel. Bir cemaat hat Allah Teala'nı ýatlap dola diýe. Ve kavmun ýene bir kavm yetezakerunel fikh. O gapdalda bir cemaat bar, bular halaldan, haramdan, aýatdan, hadisden gürrüň etýärler diýe. Nime bir adamyň zikr etmegiň gürrüň däl. Ve kavmun bir cemaat. Cemaat bolup näme etýärler diýe? Yezkurunallaha azze ve cel. Allah Celle Celaluhuny üýşüp zikredip otyrlar. Ve kavmun o bir kavm yetezâkerûnel fikh oturup halaldan haramdan tefsirden etmeli etmelilikden gürrüň edip durlar diýip. Fekalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip durdan iki cemaat görýär. Bir gapdalda zikredip otyrlar, bir gapdalda halal haramdan gürrüň etýärler. Onda aýtdy diýip, kilal mizsen ila hayrin. Iki mejlisde gawdy etdi. Iki mejlisde Allah Taalanyň söýýän zady. Emmellezine yezkurunallah azza we cel, emma olar iki Allah Taalany ýatlap otyrlar. We yeselune rabbahum, öz Rablarynyň Allahdan da diläp doga etýärler. Fe in şaa atahum, Allah Taala eger islese, olaryň isleglerini berer. We in şaa mena'ahum, islese de bermer diýipdir. Çünki Hudaý her kim haýryny özi gawdy diýýär. We haula diýipdir. Bu bir jemaat ki halal haramdan gürrüň etýärler. Yuallimunan nas. Adamlara öwretýärler diýýär. We yetaallamun hem de öwrenýärler diýipdir. Emma we innema bu'aytu mualliman men Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diýip peygamber men muallim edip iberdim. Ýani öwretýän edip iberildim men diýýär. We hada afdal faqa'ada ma'hum diýýär. Şol halal haramdan gürrüň etýän jelese Ikisi-de gowy, ýöne bu ondan afzal diýip diýýär. Gidip-de şol halal haramdan gürrüň etýän jelesine oturdy diýýär. O zaman aýtjak bolýanym sada göze şi hadysda näçe nokta geligilla. Nebi Aleyhisselam mesjidi şu. Mesjitde iki jamaat bar. Bir jamaat Allah Taala ýatlap dur. O bir jamaat halal haramdan gürrüň edip otyr. Diňe bir adamyň gürrüň däl onda, he? Wa kawmun bir jamaat diýipdir, şeýdem. Ne bilesem ikisini täýid edipdir. Ikisi de haýyrdan ýaňa diýipdir. Ýöne men muallimi diýip iberildim. Halal haramdan öwrenmeklik, oturyp zikr etmeklikden beter afdal ýöne. Birçe däne. ylmyň baby bolýar, ma dehret. Ýa teýemmum. Haýsy bir ylmyň bir baby bolýar, şonda sen oturyp öwrenmeklik 1000 rekat nefil bir adam okysa, o da Allah Taala ýanynda kabul ha, küllen 100%. Şondan şu bir bap ylymdan öwrenmeklik afdal diýipdir. 1000 rekat sen dehretiň halal, haramyny, ýani näme podýa, näme form, näjire, Mustafa aýdy, Farsa aýdy öwrenseň, gosnuňkyny öwrenseň, aradan hakynda ylym öwrenseň, şu fakat bir babyň hakynda ylym öwrenmeklik 1000 rekat bir adam namaz okayacak bolsa bilýän, aýaklar çiş kiçjek ahymyň. Nagadar ýadajak. Şondan şu bir bap ylymdan öwrenmeklik afdal diýipdir. Islamda size ylym öwrenmeklige fazylet bar. Näme aýtjak bolýanym? Ikisi zatla, bu däki üýşüp zikr etmeklik bir bärden tapylan zat bolsun. Ýok, Resulullah Aleyhisselamyň inçeme ahadisleri bar. Allah taala nesip etsin inşallah netijesinde men olary aýdyp beren. O hem de biziň jeresämiz ikisi bar da. Ine oturyp Allah taala ýatlaýdy üç bileje. Otam toram da öwrenmek de bar. Siretden gürrüň bolýar, ýa başga kim mesalerden gürrüň bolýar, hem de öwretmek de bar. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.